TikTok'ta köp sorulayan soru, haçan biz Türkmenistan'a dolanırız, öz doğum garyndaşlarynda buluşarız. Vatandaşlarymyz aýralyk jebirini çekýärler. Munuň üçin hökümetimiziň bir näçe ädimleri etmeli gerek. Birinji bilen dollar düşürmeli. Dollar düşürmek üçin ýurdumyzda işleýän daýhallarymyzy owa hojalygyny ösdürmäge höweslendirmek gerek. Ýagny olary köprek önüm öndürmäge höweslendirmeli. Pahtanyň, buğdaýyň, şugunduryň belki köp öndürilýän önümleriň bahasyny artdyrmaly. Aslynda pahtany hökümetimiz dünýä bazarynda 1500-2000 $2,500 satýar. Ýöne biziň daýhallarymyzda bolsa $150 pul berýär. Az prosentli kredit bermeli. Tehnika bermeli. İşini bu yerine getirýän, hasyl kän öndürýän daýhanlara yerleri mülk görnüşinde bermeli. Egerde daýhanlarymyz önümi köp öndürse, daşary ýurtdan dollar bilen alynýan önümi almaga gerek galanok we dollaryň bahasy düşmäne başlaýar. Ýene-de dollaryň bahasyny düşürmek üçin häzirki wagtda $20-30 milyard sarf edip gurulýan ulanman ýatan ýa-da ulanlyk bahasy 30 ýylyň içinde tölenýän 12 kat binalara derek fabrikalar gurmaly. Durly önümleri öndürýän edaralar gurmaly. Şonda iş yerleri köpelýär we ýurtdaşyndaky halkymyz öz-özi dolanýar. Biziň dünýäde iň arzan işçi güýjümiz bar. Olar ýurdun içinde $100, ýoluň başynda $200 ortaça aýlyk alyp işleýärler. Egerde biz ýurtdaşyndaky içindäki halkymyzy birleşdirip ýurdumyzyň ekonomikasyny dikeltmek üçin işlesek, onda biz tiz wagtda garyplygy bitireriz. Garyp döwletler üçin işçi güýji nebit ýalyk wajypdyr. Çünki näçe arzan işçi köp işlese, şonça önüm öndürýär we biz ýurtdaşyna satýarda öz aýlygymyz köpeldýär, ýurdun içine dollar getirýär we ýurdumyz dikelýär. Sag bolun.